Так. Sergey Agaskov Türkmenistan'da doğuldu. Sergey Nikolaevich soňu bilen Türkmenistanyň futbol boýunça Respublikan mekdebine okuwa girip, belli türkmen futbolçylarynyň birine öwrüldi. Ol özüniň futbol karýerasynyň dowamında dürli ýurtlaryň, şol sanda Russiýanyň, Koreýanyň, Türkiýanyň, Latwiýanyň we Israýlyň futbol toporlarynyň hatarynda oýnady. Häzirki wagtda Sergey Agaskov Moskwanyň yetkinjekler futbol mekdebinde baş tälimçi bolup işleýär. Я родился в поселок Саракс, это Ашхабадская область. Men Aşgabat oblastynyň Saraks pasiologunda doğuldum. Türkmenistan terk edenme 33 ýyl boldy. Elbetde, ýurda täzeden baryp göresim gelýär. Soňky gezek men ol ýerde 2002-nji ýylda bolupdym. Odolky bile oýnanyň neşlerimizi tälim alan futbol mektebini görsem gowy bolardy. Mundan başga, Türkmenistanda meniň 2 sany aýal dogunmam ýaşaýar. Meniň Türkmenistan futboluny bu Aşgabady hem synlasym gelýär. Paýtagty men eýem aýlanyp görüpdim. Şäher diýseň tämiz. Häzir onuň hasem özgörenligini aýdýarlar. Men telewizionyada Türkmenistany degişli zady görmäge has köwesök. Näme diýseňem bu bir ýatlamalar. Лучше туркменскую посмотрю, то что ностальгия, чем другое. Zehin hiç gitmeýär diýilen bir gurrun bar. Siz penaltylary urmakda diýseň meşhur. Öz ukybyňyzy häzir hem görkezip bilersiňizmi? Baş üstüne. Ой, достал как. Так, я хочу пожелать всем зрителям, всем. Men ähli tomaşaçylara, ähli Türkmenistanlylara asuda asmany, jan saglygy, bolşulugy, durmuşdan lezzet alyp ýaşamagy arzu edýän. Türkmen futboluny da dünýä çempionatyna çykyp biler ýaly üstünlük arzu edýän. Ходили на очень хороший уровень, чтобы и на чемпионат мира выходили.